Ilhamına ilham güýje güýç goşýar. Türkmeniň aýdymy, türkmeniň sady. Göwne ganet berip ýüregiň joşýar. Türkmeniň aýdymy, türkmeniň sady. Assalamu alaykum. Mehriban ýylaşlar edi tomaşaçylar. Türkmen wada tele iliminiň gadyrly muşdaklary. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynjy döwrüne, arkadag serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň arkadagly Gahrman serdarymyň saýasynda ýurdumyz gün saýyn güllä besýär. Türkmen halkymyz erşetli zamanada ýaşaýar. Toýlarymyz bolsa diňe toýlarlaşýar. Asuda zamanamyzda biz siziň her biriňizde agdy birligi, maşgala wadançylygyny, öýleriňizde bagtly pursatdan bolmagy tüýsürüňizden arzu edýär. Biz Türkmen halkyny şeýle ajaýyp erşetli zamanada ýaşadýan Gahrman Arkadamyň arkadagly Gahrman serdarymyň janlarsag ömürleri uzak tutýan tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Edi tomaşaçylar, ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen bizem Türkmen wada tele ýylymynyň dörejilik topary bilen bilelikde kıssasy saz şygyr owada adly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Gadyrly tomaşaçylar, biziň gepleşigimiziň bu edeki sanynyň mihmany Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň prezidentini eglan eden Türkmeniň altyn atyr bäsleşiginiň ýeňi şeýle-de Gahrman Arkadamyň arkadagly Gahrman serdarymyň şah serpaýyna münasip bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi aýdymçy, Zekiýin aýdymçy Şamrat Hojaglyw. Şamrat, gepleşigimizde hoş gördük. Sag bolun. Şamrat, gepleşigimiziň başynda saňa da, maňa da ine ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň prezidentini eglan eden Türkmeniň altyn atyr bäsleşiginiň ýeňisi bolmak şeýle-de Gahrman Arkadamyň arkadagly Gahrman serdarymyň şah serpaýyna münasip bolmak nesip etdi. Näme geljekde de ata watanymyzda öz käriňe ýet bolup zähmet çekip ululy silagly atlara, şah serpaýlara, sowgatlara münasip bolmagy arzu edýär. Sag bolun hojan epes gepleşigine çağıran üçin siziň şah serpaýyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Ine Şamrat, bugun gepleşigimizde näme usta sazyny ýigitler bilen bilelikde, agdy birlikde halipalarymyzdan miras halan bir näçe ajaýyp halk aýdymlary, ajaýyp aýdymlary ustatlyk bilen başardyňdan ýerine ýetirsem, tomaşaçylarymyzdan näme uly höwes bilen garaşyp otyrlar, aýdymçymyz bir joş aýdym aýsa diýip. Onuň uly höwes bilen hem tomaşaçylarymyz aýdymlaryny diňlärde. Sag bolun, ine menem öwredimde bize uly mümkinçilikler döret beren Gahrman Arkadamyza, arkadaly Gahrman serdarymyň köp sag bolsun maýdan. Gahrman Arkadamyň arkadaly Gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmidama rowaçlyklary beslensin. Ona näme hojan epes gepleşigimizde halipalardan miras halan gowy halk aýdymlar bilen dowam edäýin. Başysyna uly höwes bilen. Mehriban ýylaşlar, edi tomaşaçylar, Türkmen wada tele ýylymyna siziň tomaşa etmeňizde kıssasy şygyr wada adly gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi Zekiýin aýdymçy Şamrat Hojaglywyň ýerine ýetirmeňinde bir näçe ajaýyp aýdymlar siziň üçin ýanglanýar. Diňläň, diýin jalyň, tomaşa ediň. Var Türkmeniň derdinä gowlusin, dana atam altyn uly pıragy, dana atam altyn uly pıragy. Türkmen
kendine. Bir tarafı onun dolu kuvveti, dana atam altın muli pırağım, dana atam altın muli pırağım. Arka dağlı serdar devlet başımı, bir sıfırda tayyar kılyat aşımı, dana atam altın muli pırağım, dana atam altın muli pırağım. Yaz devam edip pederlerin kesini, devam edip pederlerin kesini, Türkmen hilim unutmadı aslını. Gel bile yağalı tavrın vasfını, dana atam altın muli pırağım, dana atam altın muli pırağım. Arka dağlı serdar devlet başımı, dana atam altın muli pırağım, dana atam altın muli pırağım, pırağım. Suwsap bardım öýlerine, çarwagydy çalydatdy. Guwanaýyn boýlaryna gözün süzüp köp näzetdi. Dasar onun ey gözüm cevher, kış günleri bahar etti, kış günleri bahar etti. Atar yer
bahar ettin. Orta boylu yay ay cemalim, kış günleri bahar ettin. Düğmeler ovaz ettin. Yalvarır men boynum bana bey, boynum bana bey, boynum bana bey. Hira var ya kaşlayan, göz yaşımdan namı düzübilere dolan sana kaşlayan, dolan sana kaşlayanım. Dinlemenin gönlüm için illere dolan sana kaşlayan. Del vurup kılar men asi gele asi, iki çeşmimdir kuvveti. Garip gönlümün hüvesile dolan sana kaşlayan, dolan sana kaşlayarım. Günümün gönlüm için illere dolan sana kaşlayan. Tapmaz alaçın. Günümün geçmez günüm illere dolan sana kaşlayan, kara gülü kaşlayanım. Günümün geçmez günüm illere dolan sana kaşlayan. Kunçavulum, kunçavulum, sensiz sayramaz bülbül. Günümün geçmez günüm illere dolan sana kaşlayan, dolan sana kaşlayanım. Günümün geçmez günüm illere övrül seni kaşlayan, dolan sana gel kaşlayanım. Yedi tomoşaçylar biz gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýär. Şamrat, indi şeýlerek sowal tomoşaçylarymyz üçin bir täzeligim barmy ýakynda? Elbette hojan epet ene kahraman mehriban arkadamyň arkadaly kahraman serdarymyň şar sepaýynyň hasym joşna türkmen owazy teleýiliminiň agbyr işgärleri bilen täze aýdymy şekilde geçirip ber.
Olam halipalarymyzyň döret beren täze aýdymlaryndan biri. Şamrat, aýdymyň ady näme? Aýdymyň ady özüge ýar bolmaz. Şu wagt maňa da gyzykly, saňa da gyzykly ýöne tomaşaşdyrmada hatym gyzykly. Eger mümkin bolsa, şol şekilde aýdymdan bir ben çykyňlap bersen. Ol hawas bilen. Başysyna. Nazarında şatlyk mehir görenim, minne canım senin öwe yar olmaz. Gözlerinden sen sevgini duyanım, minne canım senin öwe yar olmaz. Tolma, Şamrat. Gahryman arkadamyň arkadaly gahryman serdarymyň özü bize bir her bir ulgamda, aýdym sadada gahryman arkadamyň arkadaly gahryman serdarymyň özü bize görülen mektep bolupdyr. Nenin joşmajak, nenem aýdym aýtmajak. Şowna bolsun şekilde aýdymyň. Sağ olun hocam. Biz yaş aydımçılara şeýle şafer paýlar yapan gahryman arkadamyda, arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Gahryman arkadamyň arkadaly gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutyan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Owadan ýurdumyzda toýlar toýlaşdyn. Biz medeniýet sunugy diýişgärlerine şeýle ajaýyp şafer paýlar yapan Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyda, arkadaly gahryman serdarymyda çäksiz alkyşlar aýdýar. Goý medeniýetimiziň we sunugatymyzyň hak howanlary, gahryman arkadamyzyň arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutyan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Nazarına şatlyk mehir görenim, minne canım senin öwe yar olmaz. Gözlerinden sen sevgini duyanım, minne canım senin öwe yar olmaz. Sen sevgini duyanım, minne canım senin öwe yar olmaz. Sever yarım uman alma günüme, ehli zadi yorup bugün kuluma. Şudur benim vadam aşıkımına, minne canım senin öwe yar olmaz. Şudur benim vadam aşıkımına, minne canım senin öwe yar olmaz. Dinlesin yüreğimin ovazın dinle, ginlesin mavşun bolşunu ginle. Arzum, umidim, akbadım senne, minne canım senin öwe yar olmaz. Minne canım senin öwe yar olmaz. Minne canım senin öwe yar olmaz.
Sen özüňi ýalňy duýma mehriban. Sen ne gözel saralarmy? Solarmy? Sen hakyň beren nuru mehriban. Heýde seni ýeke goýup bolarmy? Sen özüňi ýalňy duýma mehriban, sendey gözel saralarmy solarmy? Sen hakyň beren nura mehriban, heýde seni ýeke goýup bolarmy? Gam çekmesen asla çıkma başlarım, yılgır sen mehriban, yılgır mulayim. Men şonda sen yürüp sesin eşdin, hem bir pursat sen mehrin eyların. Men şonda sen yürüp sesin eşdin, hem bir pursat sen mehrin eyların. Yılgır sen mehriban, yılgır yedidim, yılgır sen, yılgır mulayim. Zina doyman olsuzluca gülürgi, şol gülürde men belki de yiterim. Sen şonla genleme diyecek gülürmi, men baribir onu aydıp giderim. Ol sözler sarbalı, şol sözler sarbalı, kalmasın menne, sayladığımı hak aşıklığın yoludur. Men dünyani gördüm senin gözünde, senin batillığın yalkın saçıpdı. Men dünyani gördüm senin gözünde, senin batillığın yalkın saçıpdı. Yılgır sen mehriban, yılgır yedidim, yılgır sen, yılgır mulayim. Yılgır sen mehriban, yılgır yedidim, yılgır sen, yılgır mulayim. Yılgır sen yedidim, yılgır mulayim. Köpet dağın başını, güneş nuru kuçonla. Çoponlar yayla tarap, malın sürüp geçenle. Kömüş yalı mektebin, otoğunun içinde. Gün bilen bile doğun, eli kitaplı gözel. Köpek dağın başını, güneş nuru bu çöl
Çopanlar yayla taraf malın sırrı geçenne. Kumuş yalim mektebin otağının içinde. Gün bilen bile doğan el kitaplı vedir. Okunu tamamlap mektepten qaytanına görýän ony hemişe gowaşa meydanına. Hormatyla ulymydan baydaşlarynyň ýanına tuweleme kan yaşa hatta sawatly wezel. Ay ene ataları yoni gıydım dip feyler gül yıllı yaşlar ona ene mehrin duyarlar. Saçı kardık ağaran yaşlılar mı diyerler. Tuvalime kan yaşa el kitaplı vezer. Öwrenipdir etidir mehir sallan çağına. Muradyna yetidir medeniyet ocağına. Vatanımın paytahtı Aşgabat ocağına. Okap terbiye alan el kitaplı vezer. Vatanımın paytahtı Aşgabat ocağında. Okap terbiye alan seher vel adli vezer. Qadarly tomaşaçylar, Türkmen Owady teleýylymyna Qissata Saz şygry owaz gepleşigimiziň bu edeki sanada tomaşa etdiňiz. Elbetde aýdymçymyz Şamrat Hojagulyň ussa sazyny ýitilen ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlar ýaňlanyny siziň üçin, siz bolsa diňlediňiz, siziň diňlän aýdymlaryňyz siziň göwüňizde ýarandyr diýip umyt edýär. Şamrat, ýene bir ýoly gepleşigimizde gatnaşaňyz üçin saňa da sağlarını toparına da köp sağ olsun aýdýar. Näme geljekde de ata watanymyzda öz käriň eýeti bolup zähmet çekip gowy aýdymlary ýerine ýetirip halkymyza ýetirip elbetde şahser paýlaň eýeti bolmagyň tüýsürüni ardy edýär. Geljekde de ululu syýlagly hormatly atlara munasip bol. Sonuga däleminde üstünlük kemraň bolsun. Sağ olun hocan epet. Yine bir ýola gepleşige çağıran üçin gepleşip gören gyzyk kıl boldy. Pursatdan peýdalym suňatymyzyň hak gowunlary, gahrman, mehriban arkadamyda arkadaly gahrman serdarmyza köp sag bolsun maýdan. Biz ýaşlara şular ýaly ululu mümkinçilik görderip beren gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarmyza janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ýyl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyk bersin. Köp sag bolun Şamrat. Arzularyňyz hasyl bolsun. Ýene de näme sunuga dalamyna ulu üstünlikleri ýetmeňiz ardy edýär.
Sağ olun. Mähwan illeşir, gadarly tomaşaçylar, Qassassad, Şygrawad adly gepleşmeden ine şonuň bilen jemleýär. Biz türkmen halkyna şeýle ajaýyp zamanyny peşkeş beren gahrman arkadamyda, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlar aýjar. Goý gahrman arkadamynyň arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Ýene-de gadarly tomaşaçylar türkmen we teleýiliminde Qassassad, Şygrawad adly gepleşmeden täze sanlaryna görüşýänçek, hoş sag bolun.